Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarly tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Gepleşmediň başynda hormatly prezidentimiň garaşdyrdy. Hemişelik bir tarap Türkmenistany halkyna iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Ediz halkym, hormatly urş veteranlary. Sizde 1941-nji 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşuny gadanly ýeňişiň 76 ýyllygy bilen tüýsürekden gutlaýan. Hoş niyetlik, parahatçylyk, watan söýjülük, insanperwerlik, gaýdusuzlyk, edermenlik türkmen halkynyň asyrlar aşyk gelýän milli aýratynlygydyr. Hemde durmuş kadasyna urlen kämil ýörgelerdir. Dünýä taryhyny ören pajigaly we iň gan öksükli döwür hökümine giren 1941-nji 1945-nji ýyllarda da halkymyzyň bu mukaddes kadalaryna berk iýeren merdany watandaşlarymyz dogonluk halklaryň wekilleri bilen egin-egine berip, alym merdimli söwüş meýdanlaryny batyrlygyň we watançylygyň belent nusgasyny görkezdiler. Hemde nesilleriň hormatyna münasip boldular. 1418 güne çeken ot ýanly şol ýyllarda watandaşlarymyz, gaýdusyz eskerlerimiz, şöhratly söwüş ýollaryny geçip, edermenlik we gahrmançylyk üçin gahrman diýen belent ada, söwüş orjinlaryna hemde medallaryna münasip bolup, merdanylyň beýik mektebinde öğretdiler. Türkmen ýigitlerem ýeňişiň gazanylmagynyň ahyrky günlerini şelli söwüş meýdanyna bolup, şöhratly söwüş menzillerini geçdiler. Ýürekleri öçmejek yaralar salan, agyr synagly, azapkorlukly, jebir-jepaly urş ýyllaryna tyýla galan garalar, aýal gyýlar, çagalar, ähli zat front üçin, ähli zat ýeňiş üçin diýen ähli halk şygaryna erip, ýagty geljege, parahatçylyk we ýeňişe bolan synmaz ynam bilen geje günni zähmet çekdiler. Buğdoyun iň soňky dänesini, paxtanyň iň soňky üftügine çelli ýygnap alyp, beýik ýeňişe sallamly goşant goşdular. Urşuň ýeňiş bilen tamamlanjakdygyna bolan beýik ynam bilen hemde merdany ýigitleriň sagaman dolanyp gelmegini hatirasyny türkmen aýal gyýlary goranmak gatnasyna altyn kümüş şaýsepleriniň 7392 kilogramyny tapşyryp, adam kärçiligiň we insanperwerligiň beýik nusgasyny görkezdiler. Bu ýeňiş aňsat gazanylmady. Halkyň egurdyl pidalary, gaýdusuzlyk we ahlasy däkmeti 1945-nji ýylyň baharyny bu beýik ýeňiş alyp geldi. Şoňa görä biz ýeňiş günni nesillerde gaýdusuzlygy, edermenligi, insanperwerligi terbiýeleýän şanly senek hökümini döwlet derejesinde giňden belläp geçýär. Mukaddes garaşdyrmanyň 30 ýyllygyny, Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyny şanly wakalar bilen şöhratlandyrýan Türkmenistan parahatçylygyň öňüşmeň watan diýilip ýylandylan ýyllada paýtagtymyzdaky halk hatyrysy ýadygarlyklar toplamynda ýurdumyzyň şäherlerini we owalaryny gahrmanlar hatyrlanyp bina edilen ýadygarlyklary ter gülleseler goýup, aýdym sağly medeni jemgyýetçilik şäherlerine badyrgy berip, watan ogullarynyň edermenliklerini, gaýdusuzlyklaryny, hemde gahrmançylyklaryny ebedileşdirýär. Gadaply urş ýyllaryna merdany pederlerimiziň watan gorowçylarynyň söwürçüň edermenligi we ýan bermez gaýdusuzlygy nesillerin kalbyna şan şöhratly ýatdamalar bolup müdümlik ýaşar. Mehriban halkym, biz döwlet adam üçindir diýen şygarymyza laýyklykda ýurdumyzyň her bir raýaty aýratynam peýham parasatly öwüt ünnewleri wagt netigatlar bilen jemgyýetimiziň agzybirligini we jewitligini hasym putulandyrmagy, ýaş nesilleri watan söýjülük we insanperwerlik ruhuny terbiýelemäge sallamly goşunt goşýan urş veteranlarymyz barada uly alady diýäs. Garaşsyz, baqy bir tarap watanymyzy söýmegi, insan mertebesini belent tutmagy, ata-ene sarpa goýmagy ünnüýän, ak yürekli, livdi halal, zäkmet söýür, belent ahlakly bolmagy wagt edýän, hakyky watançylar terbiýelemekde görülli bolýan, ýaşy nesillerimiziň ýaşaýyş durmuş şertlerini izgiderli ýokurlandyrýar. Ýeňiş güni münasibetli urş veteranlaryna şeýlede urşda wepat bolanlaryň ýan ýoldaşlaryny sowgatlara goşurýar. Kalbymyzy şatlyk joşgyny, ruhy belentligi besleýän bu şäherler ýurdumyzda her bir adamyň döwlet tarapyndan uly alada bilen gurşulyp alynanyny, mertebesiniň belentligini aýdynlygy bilen ikrar diýär. Ediz watandaşlar, yürekleri öçmejek yaralar salan ýally urş ýyllaryna halklary birleşdiren dostluk, düşünşmek we özara gollaw bermek däplerimiz bugün dünýä döwletleri bilen Türkmenistanyň arasynda kemme taraply hyzmatdaşlyk ösürmekde puhta esas bolup durýar. Biziň yer ýüzüni äklimi we parahatçylygy we howpsuzlygy putulandyrmagy,
Durnukly we netijeli hyzmatdaşlygy giň etmek üçin şertler üçin etmäge gönükdirilen insan-perwerlik we dörejülük däplerini esaslanýan döwlet siýasatymyz garaşdy. Bir tarap diýarymyzyň ýokary halkara awraýan üçin edýär. Bir tarap Türkmenistanyň dünýä derejesinde ikrar edilen sevitde parahatçylyk üçin ediji merkez hökümini tutuş adamdaryň awadançylygy üçin oňun halkara gatnaşyklaryny hasam ösdürmek uğruna çykyş edip, döwrüň möhüm meseleleriniň gowunajagy şöhretlerini işläp taýýarlamagy, işe gatnaşmagy hasam buýsandyrýar. Edis halkym, hormatly urş veteranlary. Size gahrmançylygyň we edermelligiň ajaýyp nüfus hökümini 3 mejek şöhraty beslenen 1941-nji, 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşuny gazanlan beýik ýeňşiň 76 ýyllygy bilen ýene-de bir gerek tüýsürekden gutlaýan. Size berk jan saglyk, afudy, awadan we bagtyar durmuş arzuw edýän. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Inowasy hormat prezidentimiň garaşdy. Hemişelik bir tarap Türkmenistan halkyna iweren gutlaw bilen tanış edýäs. Mehriban halkym, iziz watanaşlar. Sizi kalplarymyzy teminleýän, köňüllerimizi nur çaýan, mübarek gadyr gejesi bilen tüýsürekden gutlaýan. Türkmenistan parahatçylygyň öňsmen watan ýylyna da haýyr sahawatlygy, ruh teminligi, pek inanjy, ýokary insan-perwerlik we agdyberlik alamatlanýan mübarek gadyr gejesi milli däp düsturlarymyzy, gadymy adatlarymyza laýyklykda en gow umid arzuwlar bilen münasip garşalanyp, ediz watanymyza bolan beýik sevgimizi hasam dawarlanýar. Türkmen halkynyň temiz ahlaklyk, pek wujdanlyk, adamkärçilik, şükranalyk, birek-bire hormat we sarpa goýmak ýaly ruh gymmatlyklary, ata-babalarymyzyň meşhur şahsiýetlerimiziň il ulsagalaryn rehim şepagat, sabar kanagat, mertlik we gaýdusuzlyk ýaly pent nesihatlary, dünýä medeniýetiniň kemaly gelmegine we baýlaşmagyna uly goşunt bolan milli medeniýetimiz, maddi we ruh gymmatlyklarymy, dini we dünýäwi ygtykatlarymyz biziň dörejüligimiziň we rawaçlygymyzyň önemli sütunlardyr. Şoň görä milli ýolgularymyzy, däp desturlarymyzy, inançdyr adatlarymyzy, medeni ruhy mirasymyzy dawarlandyrýan bayramlar we şanly seneler giňden ýokary ruh welentlikde bellemek asly däbe urly. Beýik Yaradan tarapyndan mukaddes Qur'an-ı Kerim'iň ilkinji ayetleriniň iwerilip başlanan gadyr gejesine de mukaddesligiň, bereketliň we parahatçylygyň gejesi, ruhy temildigi, pek inanjy, ýokary insan-perwerligi dawarlandyrýan seni hökümini aýratyn hormat goýulýar. Halkymyzyň aňyna we durmuşyna berk ornan köp asarlyk däplerimize laýyklykda bu mukaddes gejeniň hormatyna agdaçar sadakalar berilip, birek-birege hoş sözler aýdylýar. Awadan we bagtyar durmuş, ýurt awadançylygy arzuw edilýär. Tarawa namazlary okulyp, ýaxşy doga dileýleri edilýär. Beden we ruh taýdan kämillige goşulýan, köňülleriň nur bilen nolurlayan urada ayının, sahawatly gadyr gejesiniň däp desturlarynyň özünni pederlerimiziň rehimdarlyk we adalatlyk hakyndaky kämil garaýşlary, belent insan-perwer gymmatlyklar jemlenenler. Jemgyýetimiziň rawaçlygyny, agdyberligini we bütewligini hasam potulandyrmak maksady bilen mukaddes gadyr gejes münasibeti iş getirilen günäsini geçýär. Orada bayramyna we gadyr gejesini aýratyn hormat sarpa goýulmagy, beýik bir waryn kelamy, mukaddes Qur'an-ı Kerim'e uyulup, dini adatlaryň we desturlaryň berja edilmegi, müňýüllüklerden gözbaşalyk gaýdýan milli däplerimiziň many mazmun taýdan hasam baýlaşdyrylýanyny urkudýar. Eziz halkym, dünýä taryhyny 3 mejek ýyzgalaran, Abu Sagyd Abulhaýyr, Mahmud Zamakhşary, Jelaleddin Rumi, Muhammed Bayram Khan, Döwlet Mehmet Azady, Nur Muhammed Andalip, Magtumul Pragyýaly, beýik akyllarlarymyzyň ýürekdeşligi, dostlugy hemde hoş niýetlige ýoğrulan watan söýçi, adalatly, rehimdar, sabr kanagatly, sahawatly we keremli bolmak dogrusundaky öwüt ünnewlerini, gymmatly taglimatlar, mukaddes ýol-ýolgular hökümini üren uly sarpa goýýas. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe halkymyzyň ruhy güýjüni, özboşly taryhy, medeni mirasyny we tejribesini daýanyp, başymyzyň täjini deňeýän garaşdy. Hemişelik bir tarap Türkmenistan watanymyzyň awray mertebesini, şan şöhratyny hasam belende galdyrýas. Il ulsymyzy beýik geljegimize tarap önemli alyp barýas. Mehriban halkymyzyň awadançylygyna hemde milli bekwitlerimize gönükdirilen özgörtmelerimiziň şäklerini, döwrwap şäkerleri, şäkerçeler we owalary, häzirki zaman bilim idaralaryny, sport toplumlaryny, hastahanalary, şifahanalary,
halkara ähmiýetli demir ýollary, ýokary tiýillikli awtomobil ýollaryny gurmakda nusgulyk işler amala aşyrýar. Edid watanymyza ak ýürekli, ahlasly, arasy hyzmat etmek, öz başda erkin, garaşsyz ýurdumyzyň üstünlüklerini hemde rowançlyklaryna buýsanmak, şöhratly geçmişimizi, şu günümüzi, geljegimizi beýik ynam dörediýän, jemgyýetimiziň kämilleşmegine ýardym edýän milli däplerimizi münasip dowam etdirmek, mehriban halkymyzy beýik işlere hemde ösüşlere galkındyrmak biziň mukaddes borjumyzdyr. Mehriban halkym, edid watanaşlar, sizi sahawatly Gadyr gejesi bilen ýene-de bir gezek tüýsürekde unutmaýan. Mukaddes orada aýynyň hayır sahawatly Gadyr gejesindäki tagat ibadatlaryňyz, agdaşar sadakalaryňyz, edid watanymyzyň mundan beýlägem güllä besmegini, adawraýynyň şan şöhratynyň dünýä dolmagynyň hatyrasyny bagş ediljek doga dilekleriňiz, isleg arzuwlaryňyz, gudraty güýçli beýik bir waryň dergäkine kabul bolsun. Size berk jan saglyk, uzak ömür, afuda we awadan durmuş, eksilmez bagyt, bede wady bilen ötüşleriň täze beletliklerini tarap önemli öňe barýan, edid watanymyzyň mundan beýlägem güllä besme uğruny alyp barýan işleriňizde ul üstünlikleri arzuw edýän. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Indi bolsa hormat prezidentimiň adyny elen guttawlar bilen tanış edýäs. Ilkinji tanıştyrjak guttawmyzda şeýle diýilýär. Onuň arkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Melikuliýew. Sizi bu siziň ähli watanaşlaryňyzy beýik watançylyk urşunyň gazandan ýeňişiň 76 ýyly münasibetli tüýsürekde unutmaýan. Russiýada we Türkmenistanyň ýowu duşmana garşy egin-egine berip, söwüşen hemde mehriban toprağymyzyň adatly uğruny ýagyrdyly pidalar çeken ata-babalarymyzyň gahrmançylygyny mukaddeslik hökmünde ýatlaýarlar. Halklarymyzyň ýowud urşullaryna taplanan dostlugynyň Russiýanyň hemde Türkmenistanyň strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň mundan beýlägem okunly ösdürmek üçin ygtybarly esas bolup hyzmat etjekdigini ananýan. Ýurdumyzyň ähli veteranlaryny we tyle zähmet çekenlere hoşalyk sözlerini we berk jan saglyk, bagyt, abadançylyk hemde uzak ömür bardaky ýürekden çykýan arzuwlarymy ýetirmeňizi haýyş edýän. Hormatlamak bilen Vladimir Putin, Russiýa Federasiýasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň arkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Melikuliýew. Gadarly doganym. Sizi we Türkmenistanyň doganlyk halkyny 9 may faşizme garşy söwüşlerde gazanlylan beýik ýeňişiň 76 ýyly bilen gutlaýanyma hemde iň gowy arzuwlarymy ýollaýanyma şahatdyryn. Bu möhüm seni urşda umumy duşmana garşy egin-egine berip söwüşen özbek we türkmen halklarynyň şöhratly ýeňiş hökmüni ýurtlarymyzyň taryhyny altyn harplar bilen ýazyldy. Watan adatly uğruna gadaply söwüşlerde şirin jan gaýgyrman, hakyky gahrmançylyk görkeden front üçin gijesini günnüz edip zähmet çeken ata-babalarymyz bardaky ýagty ýadygärlik biziň ýüreklerimizde baky ýaşar. Häzirki minnetdar nesilleriň adamzady parahatçylyk we afudalyk ýaly bakatyna ýetip bolmajak gymmatlyklary peşkeş beren veteranlary hemde ýaşullary mehir hemde hormat bilen garaýanlygy, olar üçin ähli şertleri döredýän gowannyrjydyr. Siziň bilen ýola goýulan izgiderli we dostlukly gatnaşyklar, ýa-ni ýakyny aşgabaty geçiren açyk we netijeli duşluklarymyz ýurtlarymyzyň dostluk, agdyberlik hemde hoşniýetli goňşulyk ýasetdi, strategik hyzmatdaşlygynyň mundan beýlägem çuňlaşdyrylmagyna hyzmat eder. Pursatdan peýdalanyp, sizi hemde siziň ýakynlaryňyza berk jan saglyk, maşgala bagtýarlygyny, jogapkärli döwlet işiňizde üstünlükler, Türkmenistanyň halkyna bolsa mundan beýlägem rowaçlyk we gülläp ötüş arzuw edýän. Hormatlamak bilen Şafkat Mirziýoýew, Özbegistan Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle diýilýär. Onuň arkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Melikuliýew. Beýik watançylyk urşunyna gazanlylan ýeňişiň 76 ýyly münasibetli mehirli guttawlarym kabul edin. Şu mukaddes gününe biz geljeki nesillerimiziň parahat durmuşynyň bäkbidine faşizme garşy görüşde ýeňiş gazanmakda söwüş meýdanlaryny hemde tyýla gaýdusuzlyk görkeden ata-babalarymyzyň deňsiz taýsyz gahrmançylygyny aýratyn buýsanç we hoşallyk duýgusy bilen ýatlaýas. Meýdeme dostlugynyň we özar gollawyň şöhratly däpleriniň Gazagystan bilen Türkmenistan arasyndaky hoşniýetli goňşulyk hemde strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny berkitmek mundan beýlägem ygtybarly binýady bolup hyzmat etjekdigini ananýan. Hormatlamak bilen
Kasym-Jomart Tokayew, Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti. Bu da şeýle diýilýär. Onuň Aly Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Melikulyewич. Sizi bu dogonluk Türkmenistanyň halkyny beýik watançylyk urşuna gazanan ýeňişiň 76 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutlaýan. 9 may deňsiz taýsyz edermelligiň, gahrmançylygyň we gaýdusuzlygyň nişan kökümini biziň halklarymyzyň şöhratly sinenamasyny aýratyn orny eleýär. Medemejek ruh güýç, söwüş meýdanlaryny hemde tyle görkezelen durnukluk we jewslik adamdaryň taryhyny iň ganyşykly we wyrançylykly urşuň netijesini keskitläp, faşizmi wyran etmekde möhüm orny eledi. Beýik watançylyk urşunyny ýowuz syna ýyllaryny awray bilen gerdenlerine çeken biziň halklarymyzyň dostluk we özara golluk bermek däpleriniň Azerbaýjan Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklar hasam ösürmek hemde powturlandyrmak üçin mundan beýlägem agtybarly biniat bolup hyzmat etjekdigini ananýan. Şu bayram gününi size hormatly Gurbanguly Melikulyewich, ýakly urş wetranlaryna we tyle zähmet çekenlere Türkmenistanyň tutuş dogonluk halkyna bagtyarlyk, awadançylyk we üstünlükler ardy edýän. Hormatlamak bilen Ilham Aliýew, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti. Bu da şeýle sözler bar. Onuň Aly Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Gargada Respublikasynyň halkynyň adynan hemde hut öz adymdan sizi hemde Türkmenistanyň dogonluk halkyny beýik watançylyk urşunyna gazanylan ýeňişik bayram münasibetli gutlaýan. Ýeňiş güni öz watanynyň azatlygyny gaýdusuzlyk bilen goran halklarymyzyň baky gahrmançylygy hakyna ýatlamadyr. Bu mukaddes günüň kalplarymyzda beýik gahrmançylygyň hemde deňsiz taýsyz watan söýjülügiň nişan kökümini saklanjakdygyna berk inanýan. Hoş niyetli goňşulyk hemde parakatçylyga ýokary baha berýän. Gargada Respublikasynyň hemde Türkmenistanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň we dogonluk gatnaşyklarynyň mundan beýlägem halklarymyzyň bähwitlerini ösüriljekdigini ananýan. Pursatdan peýdalanyp, hormatly Gurbanguly Melikulyewich, size berk jan saglyk we jogapkärli döwlet işiňizde üstünlük, Türkmenistanyň halkyna bolsa parakatçylyk we güllep ösüş ardy edýän. Hormatlamak bilen Sadyr Japarow, Gargada Respublikasynyň prezidenti. Bu da şeýle diýilýär. Onuň Aly Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Melikulyewich, sizi we siziň üstüňiz bilen ähli Türkmenistanlary beýik ýeňişiň 76 ýyllygy bilen tüýsürekden gutlaýan. 9 may biziň ýurtlarymyzyň taryhyny şanly senedir. Şol gün biz pederlerimiziň düşmana garşy barlyşyksyz görüşde görkeden diňtaý bolmadyk gahrmançylygyny, merdanalygyny, watan söýjülügini hemde mertligini hormatlaýas. Tyýly edermen zähmeti bilen ýeňişe goşuntlary ýatlaýas. Täjik türkmen dostluk hemde köp uğurlu hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň biziň halklarymyzyň bähwitlerini mundan beýlägem ösüriljekdigini ananýan. Hormatly Gurbanguly Melikulyewich, size berk jan saglyk, bagyt hemde täze üstünlükler, dostlukly Türkmenistanyň halkyna bolsa parakatçylyk, awadançylyk we güllep ötüş ardy edýän. Hormatlamak bilen Imamali Rahman, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti. Bu da şeýle diýilýär. Onuň Aly Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Melikulyewich, sizi ýeňiş güni münasibetli mähirli gutlaýan. Biziň her birimiz üçin bu mukaddes sene Belarusyň we Türkmenistanyň umumy taryh bilen birleşen halklarynyň beýik gahrmançylygy bilen aýrylmaz baglanşyklydyr. 10 ýyllyklar geçýär, nesiller çalşýar. Ýöne beýik ýeňiş harby gahrmançylygyň, edermelligiň we şöhratyň nişan kökümini biziň ýurtlarymyzyň sinenamasyna baky ýatyldy. Ata-babalarymyzyň gahrmançylygyna goýulýan hormat kökümine geçen şol ýyllar bardaky mukaddes hakyda hyzmatdaşlyk berkitmek üçin puhta esasdyr. Şol hyzmatdaşlyk bize durnukly ösmäk hemde häzirki döwrüň howplaryna we wökümlerine garşy bilelikde netijeli hereket etmäge mümkinçilik berýär. Hormatly Gurbanguly Melikulyewich, size tüýsürekden berk jan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk, Türkmenistan halkyna bolsa jewslik we rowançlyk ardy edýän. Hormatlamak bilen Aleksandr Lukashenko, Belarus Respublikasynyň prezidenti. Bu da şeýle sözler bar. Onuň Aly Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Melikulyewich, beýik watançylyk urşunyna gazanylan ýeňişiň 76 ýyly münasibetli tüýsürekden çykýan gutdawlarymy kabul edin.
Bu şanly gününe biz watan üçin şirin janlaryny gurban eden ýakly frontçylaryň kemde tyle tutun yerli zähmet çeken we gahrmançylyk görkezenligiň ýadygarlygına minnetdarlyk bilen bagşeýgäs. Biziň halklarymyz beýik ýeňişi gazanmagy uly goşunt goşup, aýratyn gaýdusuzlyk, edermenlik we jewitlik duýgularyny äşkar etdiler. Häzir biziň borjumyz ýeňijiler nesliniň bize peşkeş beren baýlygy hataplanýan parahatçylyk we azatlygy aýaguly goramak bolup durýar. Biziň halklarymyzyň uruş ýyllaryna taplanan dostlugy geljekde de Ermenistanyň we Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklar ösdürmek üçin miýdemiz esas bolup hyzmat etjekdigini ananýan. Hormatly Gurbanuly Mälikulyewич, size berk jan saglyk we awadançylyk, Türkmenistan halkyny bolsa parahatçylyk we rowançlyk arzuw edýän. Tüýs sürekden hormatlamak bilen Armen Sarkisyan, Ermenistan Respublikasynyň prezidenti. Hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşuna gazanlan ýeňişiň 76 ýyly münasibetli köp sanly gutly hatlar we telegrammalar gelip gowşýan. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri, ministrlikleriň, pudoklyň dolanýarys idaralarynyň, kärhanlaryň we guramalaryň ýolbaşlary iýeren hatlaryny häzirki we geljeki nesilleriň parahatçylykly geljegi üçin söwüş meýdanlaryna gurban bolan gahrman türkmenistanlar barada hakydanyň minnetdar nesilleriň ýüreklerini ebedilik ýaşajakdygyny nyktaýarlar. Hatlar we telegrammalar iýerenler milli lidermidi şanly bayram bilen tüýsürekden gutlap, döwlet başçylygynda berk jan saglyk, uzak we bagtly ömür edid watanymyzyň awadançylygyň we rowançlygynyň bekbidini, ýakly meýilnamalaryň we maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirmek üçin eksilmez güýç gaýrat arzuw edýärler. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowy Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlarynyň adynan Mähmedow otdy. Döwlet başçylygynda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň adynan Babaýew otdy. Milli liderimiz ýeňiş güni bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmatarlary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurrahmanow, Durduliýew, Geliniýazow, Galyjew, Mähmedow, Meredow, Müşýkow, Orazgelliýew, Öwedow gutladylar. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistan prezidentiniň diýwanynyň jogapkar işgärleri mähirli gutlawlaryny ýerdiler. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adynyň Ahal welatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welatynyň häkimi Atahalliýew, Daşowt welatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewap welatynyň häkimi Amangelliýew, Mar welatynyň häkimi Annawerdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Galyjew gutladylar. Döwlet başçylygynda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy darlarynyň ýolbaşlary iň gowy gutlawlaryny ýorladylar. Milli liderimiz Gurbanuly Berdimuhammedow saýlawlary we salafatçylar geçirmek boýunça merkezi toparmaşlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňişiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňişiniň başlygy, Kärdi şarklyşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Venallar birleşiginiň merkezi geňişiniň başlygy, Mawtumlar Daňky ýaşlar guramasynyň merkezi geňişiniň başlygy, Dünýä türkmenläriniň ynsanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornmatary Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howanarlygy mätäç çağlara himayat bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasynyň ýerine ýetirjisi direktori, parahatçylyk gaznasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler gutlaw hatlaryny ýerdiler. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň tagalaty bilen gadymdan gelýän dostlugyny gatnaşyklarynyň we halkymyzyň ynsanperwerlik diýipdesturlarynyň uranyp Türkmenistanyň hyzmatdaş döwletleri ynsanperwer kömekleri ýetgiderli uradylýar. Hem döwlet başçylygymyz Hindistan Respublikasyny koronavirus pandemiýasy bilen magly ýagdaýlaryň çylşyrmlaşýanlygyny gözüňe tutup, hem de Türkmenistanyň we Hindistanyň gadymdan gelýän dostlukly gatnaşyklarynyň hemde halkymyzyň insan söýüjülük ýaly asly ýolgalarynyň uralyp, şu mukaddes orada aýyna bu ýurda ynsanperwer kömegini uratmak barada tawşyryk berdi. Şunun bilen maglykda ynsanperwer kömegi hökümine dostlukly döwlete uradyljak önümleriň sanawyny keskitlemek we şol önümleriň iýerlemegini hemde hyzmatdaş dostlukly ýurdun halkyna guramaçylykly gowşulmagyny üpçün etmek tawşyrly. Munyň özi ýurdumyzyň dostluk we umumy adamzat gymmatlyklarynyň ýolgalaryny agrarlygynyň ýene bir tutnamasydyr. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça amal aşyryljak bu ynsanperwer şäheri dostluk we hoşniýetli goňşuluk ýolgalarynyň üýtgewsizdiginiň ýene bir aýdyň subutnamasy bolup, iki dostlukly döwletleriň arasynda gatnaşyklaryň hasam berkemegine ýardam eder. Şuň
Ministrler Kabinetinin yurdumuzda şu ýylyň 4 aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijelerine başlanyp geçirilen meclisinde Hormat Prezidentimiň öňde goýan weziplerini durmuşa geçirmek uğurlaryna başlanan maslahatlar geçirildi. Olaryň marşyny watanymyzyň garaşdygynyň şanly 30 ýyllygy bellenleýän ýylda yurdumuzy östirmek möhüm meseleler boýunça pikirlaşmalar boldy we milli liderimiziň öňde goýan weziplerini ýerine ýetirmek uğurlary kesgitlendi. Milli Geňeşiň Mejlisiniň deputatlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda hormatly prezidentimiň ýol başlygyna döwletimiziň demokratik, hukuk we dünýäwi esaslarynyň berkidilmegine, ykdysadyň ýokary ötüş depkinleriniň üpçün edilmegine, raýatlarymyzyň awadançylyk derejesiniň ýoklanmagyna gönükdirilen giň meşgul özgertmeleri durmuşa geçirmegiň şäherlerini milli kanunçylyk binýadynyň ýygydaly kämilleşdirilmeginiň ähmiýetine üns çekildi. Belin şäherli ýurdumyzyň deputatlarynyň öňünde berqarar ýurdumyzyň geljeki ödüşini, oň raýatlarynyň awadançylygyny üpçün edýän täze kanunlary kabul etmek bilen baglanyşly möhüm wezipeler durýar. Maslahatda bular barada durulyp geçilip, şeýle işler alyp barmagyň uly ähmiýetini ýygtyrly, hemde bu urda ýerine ýetirmeli işler boýunça pikir alçyldy. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdaýlarynyň geçiren maslahatyny hormatly prezidentimiň halk maslahatynyň işini guramak maksady bilen zerur şäherleri görmek boýunça beren anyk tapşyryklaryny ýerine ýetirmegiň uğurlary barada pikir alçyldy. Şunuň bilen baglykda Mehriban Akademiyanyň halk maslahatynyň ähli agdaýlarynyň hemde mejlisiň deputatlarynyň Döwlet Gulluk Akademiyasynda okudylmagynyň hemde olaň öňünde durýan wezipeler bilen tanışdyrylmagynyň zerurlygy barada aýdan sözleriniň ähmiýeti bellenildi. Şeýle-de döwlet başçymynyň halk maslahatynyň birinji mejlisine taýýarlyk görmäge girişmek, oň işini ýokary derejede guramak baradaky görkezmelerini üns çekilip, bu urda ýerine ýetirilmeli işler aral maslahatlaşyldy. Daşary işler ministrligine geçirilen maslahatda şu ýylyň ýanwar-aprel aýlaryna amala aşyrylan işlerine ser salyndy. Belin şäherli garasy döwletimiziň daşary siýasaty, udalqysaly, betaraplyk, parahatçylyk, söýjilik, hoşnetlik, goňşulyk hemde özara berkbetli hyzmatdaşlyk ýörelgelerini berk eýermek arkaly amala aşyrylýar. Türkmenistanyň birek-birege hormat goýmak, ananşmak, hoşnetlik, goňşulyk we halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynda ulun serýänligi barada aýdylyp, bu işleri mundan meýlekde netijeli ösdirmegiň ähmiýeti barada durluk geçirildi. Maslahatda hormatly prezidentimiň başlangyjy boýunça Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watan diýilip yglan edilen 2021-nji ýylda bu şugary iş ýüzünde amala aşyrmak üçin ören köp we tutan ýerli zähmet çekmegiň möhüm dogurtunda bellenildi. Mehriban Akademiyanyň halkara hyzmatdaşlygy boýunça tapşyryklarynyň gelip çykýan wezipeler barada pikir alçyldy. Daşary siýasat idarasynyň işgärler düzümi işlemege döredip berýän hemme amatly şertler üçin hormatly prezidentimize hoşalyk bildirip, ýurdumyzyň daşary siýasat strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmek uğruna ähli tagallalaryny mundan meýlekde gaýgyrman zähmet çekip, Mehriban Akademiyanyň öňde goýan wezipelerini agry bilen ýerine ýetirjekdiklerini ananyrdylar. Ýokary gözegçilik edarasyna guralylan maslahatda döwlet başçymynyň görkezmelerini laýyklykda milli ykdysadymyzyň ähli ulgamlaryna, jemgyýetçilik gurumalaryna hemde beýleki ugurlara sany ulgamy, her iki zamanyň ösen tejribesini ornaşdyrmak boýunça ýaýwanlandyrylan giň meçhul işleriň anyp barlyşy barada çykyşlar dinlenildi. Belin şäherli sany tehnologiýalar ösdirmek, degişli düzümleriň maddi enjamlaryň binýadyny potolandyrmak hemde olaryň işine dünýäniň ösen tehnologiýalaryny sany ulgamy ornaşdyrmak meseleleri her iki döwrüň wajyp işlerdir. Şunuň bilen baglykda edilen çykyşlarda bir näçe teklipler aral maslahatlaşyldy hemde ýerine ýetirilmeli wezipeler kesitlendi. Maslahatda Ministrler Kabinetiniň mejlisinde hormatly prezidentimiň daşary ýurtlar, şol sany Russiýa Federasiýasy bilen özara gatnaşyklaryň kuwwatyndan netijeli peýdalanmakda, oň täze wajyp ugurlaryny kesitlemekde, geljek uly taslamalary durmuşa geçirmekde, bilelikdäki hökümetara toparna möhüm ornuň degişliligi barada aýdan sözlerini, şonuň bilen baglykda ugurdaky degişli işleri dowam etmegi tapşyranlygyna aýratyn üns çekildi. Şoňa görä-de maslahatçylar ýerine ýetirilmeli işler boýunça pikir alçylar. Ýurdumyzda kabul edilen döwlet we pudoklaryň maksatnamalaryň ýygydaly durmuşa geçirmegine, gözegçilik etmek işleriniň anyp barlyşy barada maglumatlar boýunça çykyşlara orun berildi. Iqtisadiýet, maliýe we bank gulgamynyň ýol başlarynyň we işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda ýurdumyzda şu ýylyň ýanwar-aprel aýlaryna amala aşyrylan işleriň netijeleriniň iqtisadiýetimiziň pudoklaryna durnukly ösüş depkiniň saklanýanyny äşkär edenligi, watanymyzyň iqtisady kuwwatyny we bäsleşige ukyplygyny ýokarlandyrmagyň ýoluny öňe tarap ädimleriň ädilenligi, milli iqtisadiýetimiziň esas ulgamlarynyň hemde pudoklarynyň durnukly ösýänligi bellenildi.
Maksat atnajilar döwlet başlamadan beýleki döwletlerden getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri özümizi önürýän önümçilikleri döretmek hemde öz haritlarymyzyň daşary ýurtlara iýerleýän meçhurlygyny artdyrmak boýunça kabul edilen döwlet maksatnamalaryny ýerine ýetirmek ornuny zerur tagallarlaryň edilmeligini belläp, bu orada durmuşa geçirilýän şäherleri işleňleşdirmegiň ähmiýetini nagtadylar. Şu wezipelerden uğranyp olary ýerine ýetirmek barada birnäçe teklipler orta atyldy. Maksatın dowamyna döwlet başlamynyň bular wagtda öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň şäherleri barada pikir alşylyp, teklipler aýdyldy. Hemde işler ýerine ýetirmeň anyk ugurlar keýfiyetlendi. Medeniýet sunuga dörejilik habar berişleri işler ulgamynyň ýolbaşçylarynyň hemde hünärmenleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatam, hormatly prezidentimiň 2021-nji ýylyň ilkinji 4 aýyna alınıp barılan işleriň jemlerine başlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň meclisine beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin şäherleri keýfiyetlemäge başlandy. Ma'lum bolşaly hormatly prezidentimiz teleradio ýaýlamlarda Aşgabatyň 140, Garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk şany senelerini döwletimiň beýtaraplygyna başlap, gowy we täsirli gepleşikleriň taýýarlanmalygyna, teatrlarda merdany halkymyzy şöhratlandyrýan täze eserleriň sahnada goýulmalygyna, täze aýdymlaryň döredilmeligine ünitjekdi. Maksata edilen çykyşlarda Mehriban akademiyanyň beren tapşyryklardyr görkezmeleri satyna şol ugurlarda anyp barmaly işler boýunça pikirler açyldy. Hemde işler ýerine ýetirmegiň ýollary maslahatlaşyldy. Halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna ýurdumyzda amala asyrlayan beýik işler wasp etmekde we dünýä ýaýmakda ulgamyň işgärlerini aýratyn ornda geçirler. Maksata ýurdumyzda ulgamy ösdürmegiň maksatnamalarynyň ýerine ýetirilişi barada hasawatlar dinlenildi. Çykyş edenler döwlet başlamynyň tapşyryklarynyň degişli derejede ýerine ýetirilme ugruna ähli tagallarlaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar. Gurulşyk energetika we senaat önümçiligi toplumy milli ykdysadetimiň möhüm ugurlarynyň hatarına durýar. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň gurulşyk energetika senaat önümçiligi ulgamlary Aşgabat şäher häkimliginiň degişli düdümleri sağlaşyk üsýan ugurlary urly. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň içinde energetika halkasyny döretmek we Türkmenistan, Awganystan, Pakistan elektrik geçirji ulgamyny gormak boýunça işleriň hem dowam etdirilmeligini belläp, öňde durýan wezipeler ýerine ýetirmek boýunça beren anyk görkezmeleriniň möhüm talap bolup durýanyna maslahat atnajilaryň ünit şekilli. Çykyşlarda guruluşyň biniýadyny ösdürmäge esas ünit bermegiň şeýle-de guruluşyk senagatyny ösdürmegiň, ugurda täze kärhanalary gurmagyň, guruluşyk toplumynyň talaplaryny dol üçin ederýärli, guruluşyk önümçiliginiň kuwwatyny sağlaşykly ösdürmegiň möhümdigini ataldy. Maslahatyň dowamyna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli ýaýwanlanýan şäherler barada da durulup geçildi. Maslahatda çykyş edenler döwlet başlamynyň Aşgabat şäheriniň 140, Garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk şany senelerini münasip dawarlandyrmak maksady bilen belinen işleri hormatly prezidentimiň talap edişi ýaly ýokary derejede ýerine ýetirmek üçin tagallarlaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar. Berqara döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ýurdumynyň sewda, dokma we hyzmatlar ulgamynyň işi talaba laýyk derejede ýoly goýulýar. Amala asyrlayan giňme çöle özgörtmeler maksatnamasyna ýurdumynyň telekeçilerine möhüm orun degişirler. Milli liderimiň nurtaşy ýaly puwdogyň maddi enjamlaryny binýadyny puwtalandyrmak we düzümini giňeltmek, oň eksport mümkinçiliklerini çykarlayan önümleriň meçhuryny artdyrmak, täze iş orunlaryny döretmek babatda kiçik hemde orta telekeçilik ýurdumynyň sewda toplumyny has we ösdürmäge kuwwatly itergi berdi. Şunun bilen baglykda maslahatda hormatly prezidentimiň kiçik we orta telekeçiligiň orunynyň barha artýanyny nazar almak bilen hususy ulgamyň işiniň netijeligini ýokarlandyrmak üçin zerur şäherleri görmegiň, täze maýygy mümkinçiliklerini gözlemegiň wajypdygyny atap, bu babatda beren degişli tapşyryklaryny aýratyn ünit şekilli. Hormatly prezidentimiň beren görkezmelerdir tapşyryklaryny berja etmek maksady bilen baglanyşly edilen çykyşlarda birnäçe teklipler aralyp maslahatlaşyldy we ýerine ýetirmeli wezipeler keýfiyetlendi. Ma'lum bolşaly Ministrler Kabinetiniň 7-nji maýda geçirilen meclisinde hormatly prezidentimiz özüniň Akşeker Aşgabat adly kitabyny ýazyp tamamlanyny aýtdy. Gahrman arkadamyzyň tapşyryna laýyklykda paýtatymyzyň gödel künjüklarynyň birini ýerleşen Akşeker Aşgabat monumentiniň guruluş we senat toplumynyň Aşgabat şäher häkimliginiň guramagyny milli liderimiziň bu ajaýyp eseriniň tanışdyryş dawarasy geçirildi. Akşeker Aşgabat adly bu kitap paýtatymyzyň ajaýyp binagarlyk keşiplerini beýan edýän, dürli owadan suratlar bilen bezilip, ýurdumyzyň baş şäher barada gyzykly ýazgylara orun berilmek bilen Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna başlananlar. Tanıştırış dawarasyna çykyş edenler ilki bilen şanly sene münasibetli şeýle ajaýyp kitaby halkymyna peşkeş berenlik üçin Mehriban akademiyada tüý sürekden hoşalyk bildirip, alkyş sözlerini aýtdylar. Hemde döwlet başlarymyzyň ýetidekinden döräp, galamynyň astyndan çykýan eserleriniň mundan meýlekde köp bolmagyny arzuw etdiler.
Çıkışlarda Ak Şekerim Aşgabat adly täze eserin neşir edilmegi bilen hormatly prezidentimiň meşhur kitaplaryndan hatarına ýene de bir täze ajaýyp eserin goşulanyny bu ýysançlan beleneli hemde şeýle guwançly waka münasibetli gutluk söýler aýdyldy. Dawarada çykyş edenler täze kitabyň milli liderimiziň watançylyk söýgüsiniň binägerlik ufatlygynyň miwesini özüne jemleýän aýratyny atdylar. Bellenşýaly owadan Aşgabat şekermez barada her birimiziň ýüregimizden çykýan arkadamyzyň ak şekeri diýen jümlelerini döremegi ýöne ýerde näler? Arkada prezidentimiziň şeker gurulşyk siýasaty bilen paýtatymyzyň binägerlik keşfi, durmuş we hyzmatlar ulgamy soňky ýyllarda has özgärdi. Şolaryň ählisem ýurdumyzyň paýtatyny ösdürmek babatda döwlet başçylygymyzyň durmuşa geçirýän beýik işleriň netijesinden mümkin bolýar. Milli liderimiziň kitabyň başynda akyllar şahyrynyň döredijligine ýüzlenmegi, nusgalyk edebiýatymyzyň nesilleri baglanşdyrýan uly güýjüni aýan edýär diýilip çykyşlarda bellenildi. Kitabyň Aşgabatda Agardygular Amalasya adly 2-nji bölüminde milli liderimiz Agardygular ak şeker söz düzümleriniň manysyny düşündirmek arkaly halkymyzyň gowy niýet tutunmak hakyndaky önämini beýan edýär. Kitapda garaşyl watanymyzyň paýtatynyň soňky ýyllarda ýeten beýik derejesini, owadan görnüşlerini açyp görkezýän fotosuratlar dörejilik duýgulary bilen saýlanmanypdyr. Şonuň bilen baglanykda tanıştyrjy dawarasynda edilen çykyşlarda gahrman akadamyzyň Aşgabatda gurulan häzirki zaman şäherlerine mahsus bolan dörli görnüşli ýollar, binägerlik aýratynlyklary, döwrawa binalaryň gurulşygy, medeniýet, saglyk, sport, halkara hyzmatdaşlyk hakyndaky beýan eden ören joşgyny hemde gazakly söhbetleriniň okujagyny özüne çekýänligi nyktalyp geçildi. Täze kitapda berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne paýtatymyzda üstürmekde gazanylan üstünlikler we şäheriň häzirki zaman şäheri diýen dereje eýi bolmak hakyndaky maglumatlar has jekmejek gurulmyrlýar. Kitapda milli liderimiziň häzirki zamanyň ösen şäher gurulşyk ilmlerinden baş çykaryp, iňmir täsin taslamalaram ýokary netijelik bilen durmuşa geçirmek uslatlygy açylýar. Owadan paýtatymyzda arkada prezidentimiziň uly tagallarlary bilen milli öwüşgünli, taryh hemde meden gymmatlyklary özüne jemleýän dörli desgalary döretmek uğruna köp işler amala asyrly we serişdeler gönükdirli. Şoňa görä Aşgabatyň keşfi hakykatdan hem oň ýaşaýjylarynyň ýürekden söýgüsiniň jany misallar. Hormatly prezidentimiziň Aşgabatyň 140 ýyllygyna başlap çykaran täze kitaby bolsa, şol ýürekden söýgüni halkymda peşkeşidir. Munuň üçin tanıştyrjy dawrasyna atnaşanlar döwlet başçylygymyza dowamly hoşaýlyk bildirip, milli liderimize alkyş sözlerini aýtmagy dilleriniň senatyna wurdular. Hemmäňizi hormatly prezidentimiziň gahrman arkadamyzyň köňlü bolan şu ajaýyp kitap bilen hem özüni hem sizi gazgyn gutlaýan mehribanlar. Men hormatly prezidentimiziň gahrman arkadamyzyň kalbyny kitap diýip belleýän. Hem zat kitap barada aýtsa bolar, merkez şäherimiziň udonlugy, merkez şäherimiziň, ak şäherimiziň, mermez şäherimiziň şeýle dünýä gözüne iýlenligi hakda uly maglumat berýär. Söýgüňe söýendim, daňa dolanynym. Bolsa diýdim, gözelliňe goşaldım. Saňadyr sehbedim, saňadyr andym. Arkadan ak şäheri Aşgabat. Hormatly prezidentimizi, gahrman arkadamyzy şu kitap bilen, odan şäherimiziň günü bilen sizi gazgyn gutlaýan mehribanlar. Mehriban arkadamyzy her bir pursatda öz halkyna bagyt baýlyk eşret paýlaýar. Biziň arkadamyzyň ýetidekinden çykan ak şäherim Aşgabat adly mukaddes owadan gelecekki ýan kitabymyzyň biri bolan ak şäherim Aşgabat diýen kitaby gowşurmagy ol biz üçin uly bir bagyt. Arkadag diýmeklik, watan diýmeklik, arkadag diýmeklik, tuğ diýmeklik, arkadag diýmeklik, bagyt, arkadag diýmeklik, türkmen diýmeklik. Biz dünýä ýüzünde iň bagtyar adamlar. Biziň döwrümizi, halkymyzy diňe bolelinlikde, atudalykda, parahatçylykda baý jemgyýet edip ýaşatmakda aladatyny görýär. Mehriban arkadagymyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, başı dik ýurdawadan bolsun. Dünýä ýüzüne hayrana galdyrýan döwlet gurup berdi. Ak şäherim
Aşgabada mermerden kurdu arkada Akşehirim Aşgabada mermerden kurdu arkada Vatanımın yüreği ya uzağa yaşa arkada Vatanımın yüreği ya uzağa yaşa arkada 1941-1945 ýyllaryň beýik watançylyk urşunyny faşizme garşy söwüşde gazanlan ýeňişiň 76 ýyllyk bayramynyň öňýanyna Hatyra kitabynyň 1-nji tomunyň gaýtadan işlenen 2-nji neşir çapdan çykdy. Bu neşir Aşgabat şäheriniň we Ahal welaýatynyň eskerlerine başlanýar. Mälum orşaly Hatyra beýik watançylyk urşunyny watan üçin gahrmanlarça söwüşde wepat bolan dereksiz ýeten eskerleriň we ferkerdelerin ýagty ýadygarlygyna başlanan taryhy resminamalaryň iş bolup durýar. Neşir hormat prezidentimiň beýik watançylyk urşunyna gazanlan ýeňişiň 75 ýyly münasibetde watandaşlarymyza hemde urş weteranlaryny iweren gutlawy bilen açylýar. Döwlet başlanynyň belleşi ýaly adamda taryhyny iň pajygaly döwür hökmüne giren 1941-1945 ýyllaryň jebir jepaly sinalary, görülip eşdirmedik betbalçylyklary, agyr ýetkileri, ýürekleri öçmejekýärler saldy. 1418 güne çeken bu gowgaly döwürde millionlarça adamlar faşizmiň pidaty boldy. Maşgalalar ata ineden, oğul gyzdan, dogonlar uýadan mahrum boldy. Dünýä ykdysadytyny, adamlaryň medeni, ilim we bilim ösüşine öwüzün dolup bolmajak ziýan ýetirli. Beýik ýeňişe bolan arzu umytlar dogonlyk halklar bilen birlikde Türkmenistanyň halkyna zulüm sütümiň garşysyna gahrmançylyk görüşi jefleşdirdi. Neşirde Mäli Guly Berdimuhammedowyň urş bolmasyna atly goşgusy hemde hormat prezidentimiň Gurban Guly Berdimuhammedowyň durnalar atly goşgusy ýerleşdirildi. Döwlet başlanynyň bu goşgusy urşdan gaýdyp gelmedik eskerleriň ýadygarlygyna ýazylan adybar aýdym mardy ýatdymy bolup durýar. Geriş makalasynyň Ahal welaýatynyň we Aşgabat şäheriniň eskerleriň faşistik baswalçylar garşy görüşde görkezden edermenlikleri hemde tyýla zähmet çekenleriň tutun ýerligi bardy beýan edilýär. Şeýlelikde bar bolan maglumatlara görä Ahal welaýatynyň hemde paýtatymyzdan hereket edýän goşuny 62 000 golay adam çağırlypdyr. Şeride sila hatlar we suratlar ýerleşdirilen SSR-iň gahrmanlary Türkmenistany eskerler hakynda maglumatlar getirildi. Watanymyzyň azatlyk we garaşlylygy uğruna düşman bilen agyr söwüşe gatnaşan iýleşlerimiz hakyndaky ýadygarlygy nesillerimiz üçin aýuly saklamaga ýardam etjekdigi bu işiň aýratyn gymmatly bolup durýar. Kitabyň gaýtadan neşir edilen tomy Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky baş arxiv müdürligi tarapyndan çapa taýýarlandy. Hemde Türkmen döwlet neşriýat gullugy tarapyndan neşir edildi. Ýadygarlyk kitaby suratly maglumatlar ölçün alýar. Hemde giň okuwçylar köpçülik üçin ýetlenenler. Berqarar döwletimiň batyarlyk döwründe 40-njy ýyllaryň agyr synaglaryny başdan geçiren uly neslin wekilleriniň münasip durmuşyny üpçün etmek, ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlaryny hataryny goýdýar. Hormat prezidentimiň ähli taraplyň aladylar netijesinde fronda gatnaşjylary tyýla zähmet çekenleri we esker ojagyny saklap oturan ýenilere köp sanly ýeňillikler berilýär. Taryhy müňýyllaklaryň jümmüşini kökurup gidýän türkmen halky çağlary terbiýelemekde esasy ýolgalaryň biri kökümini ata-babalaryň köp asyrlyk wesiýetlerini baýlaşdyryp, olaryň dowamly bolmagyna gol berýär. Häzirki wagtda ýaş nesilde ýokary watançylyk, gahrmançylyk, edermenlik duýgularynyň kemale gelmegi jemgyýetde bütünlüň we jewsizligiň berkeme üçin asyrly işler alınıp barýar. Biz milli gahrmanlaryň öňüne taqdim edýäs. Olaryň deňsiz taýsir ýeňişlerini mukaddes sarpa goýýas. Biziň ata-babalarymyzyň gahrmançylykly durmuşlary we geçen şöhratly ýollary biziň üçin watançylygyň, mehriban topraga çäksiz wepalygyň we mukaddes watanymyza gulluk etmeň mektebidir. Türkmenistany adamlaryň parahatçylygy, dostlugy, insanperwerligi we halklaryň jewsizligine bolan telwasyny aňladýan ýeňiş bayramyna başlanan şäherler ýurdumyzyň ähli kunjowyny ýokary ruhanytligi besenýär. Milli liderimiň ýolbaşçylygyna garaşdy hem beýtarap Türkmenistanyň alyp barýan şöhratly ata-babalarymyzyň insanperwer we dörüjülük däplerini esaslanýan ähli parahatçylygyň we howpsuzlygyň berkidilmegine, durnukly üçin üpçün edilmegine, netijeli hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine öňüktirilen döwlet siýasaty dünýäde ýokary halkara awraýyna eýe boldy. Häzirki wagtda biziň ýurdumyz Sewitde parahatçylygy dörüjü merkez hökümini akrar delýär. Munyň özü halkyň iň oňat däpleriniň dowamatlygynyň, atalarymyzyň edermenliklerine münasip hormat goýmagyň aňlatmasydyr. Hemişelik beýtaraplyk hukuk derejesiniň ýolgalaryny üýtgewsiz ýararly türkmen döwleti beýtaraplygyň we parahatçylyk söýjülüň daşary siýasatymyzyň esasy büniýady bolup galýanyny iş ýüzüne görkezýär. Çärelerde milli gahrmanlarymyzyň durmuş ýoly, olaryň ýaş neslin watançylyk ruhuny terbiýelenmegindäki işleri beýan edilýär. Milli liderimiň alyp barýan öňden görjülükli siýasy uğur netijesinde garaşdyk hem beýtarap Türkmenistan
tutuş Merkezi Aziya tebitinde parakatçılık we durnukluğun meýleme dayanjy bolup durýar. Parakatçılık söýjülük, açyklyk we netijeli hyzmatdaşlyk gölgelerini esaslanýan daşary siýasat ýörülgämiz, hormatly prezidentimiziň öňe sürýän dörejlikli başlangyçlary dol golluw tapýar. Şeýle-de dünýä jemgyýetçiligine giňden iqrar edilýär. Garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň tutuş ilaty ýeňiş bayramyny ul ruh welentlikde dawarlanyrýar. Watanymyzyň gülläp etmeginiň kädirki we geljek nesilleriň bagtyar ýaşamagynyň türkmen topragyny wäkmetiň hatyrasyny, milli liderimiziň ýolbaşçylygyny amala aşyrýan ähli oňyn özgörtmeler gahrymanlarymyzyň edermenliklerini şokratlanyrýar. Halkara İnsanperwer Ilimler we Ötüş Üniversitetining başlangyjy esasyny ýurdumyzda ilkinji gede halkara matematika olimpiadasynyň geçirilmegi şanly finallerine utgoşdy. Bu olimpiada ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerini hemde daşary ýurtlaryň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň talipler gatnaşdy. Bayramçylyk şäherlerine utgoşan halkara ders bätişigine türkmen talipler üstünlükli çykyş edip, baýrakly orunlaryň ençemesini eýlediler. Türkmen Owakyjylyk Üniversitetiniň Agro-ekologiýa fakultetiniň talipleri Halipa molimlaryň ýolbaşçylygyna üniversitetiň ýüpekçilik tejribehanasyny nazar alan bilimlerini önümçilik şertlerini amal etmek maksat bilen okuw tejribeli hem bayramçylyk şäherleriniň üstüne ýetirdi. Şeýle görnüşli okuw tejribelikler taliplerde öz faýla bolan hünärlerini öwrenmäge, olaryň hünär taýýarlygyny artdyrmaga ýardam berýär. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 8-nji maýda saat 20-den 9-njy maýda saat 20-de boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumat gurulugynyň berýän habar bilen tanış bolan. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günorta günü ordan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 13-18 gradus, gündüzüne 24-29 gradus, kenarky taraplarına bolsa 18-23 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günüň birinji ýarmynda ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Günorta günü ordan tilde sekundy 7-12 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 13-18 gradus, gündüzüne 22-27 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demiratup günmatardan tilde sekundy 7-12 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 15-20 gradus, gündüzüne 22-27 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demiratup günmatardan tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 15-20 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýl bolar. Daşowda welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demiratup günü ordan tilde sekundy 8-12 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 12-17 gradus, gündüzüne 23-28 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup ýerden az kim ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Günorta günü ordan tilde sekundy 6-8 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 16-18 gradus, gündüzüne 22-24 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň 9-ny magnit hadisasynyň gowşok täsirinde saklanmany arşylýar. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 5 göterim artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy, şerdiýat basyny, howanyň derejesini üýtgeýäni nazaran, pasala göräge inmegi maslahat berýär. Mehriban ýyleşler, bu düzümleri berk berja etseňiz, ýylyň istenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batyýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşüretdiňär. Ýakly şoň özüni bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýýarlanýar.